Yine mehriban mehmanlar görüşmedi ýaly bugün bir-birege bagtyny baglayan owadan ýaşlarymyz Nurmurat bilen Ejeşiň bagyt toýlary ine bir owadan toý mekanlarymyzyň biri bolan Döwlet Mämmet toý mekanyna bir şantlyk sowguny wetlep dowam etip başlady. Dawaramydy bir ýadygärlik ýadygan galdyrýan eşdendeň bolmaz gören göz bilen diýilşi ýaly öz üçin ustady meşhur älen video toý hyzmatlary. Hemde bir dawaramydy owadan aýdymlara mukamlara wetlejek. Türkmen aýdym sansyn gotuny uly ýygy goýup börün meşhur aýdym şeýmez Arazmurat Karaşew özüniň ustad ederelli saýlarlar topar bilen dawaramydy bir ýokary derejede sowguny wetlep dowam eder. Onuň näme mehriban mehmanlar bizden daşlaşmaň. Dowam edýär, poýehali!